On the resolution on recognizing the Russian Federation as a state sponsor of terrorism. Ayın 23-üne geçirilen ses berilişikde Europarlament Rusiýany terrorizmin sponsoru ýokmunda kabul etdi. Vote is closed and it is broadly adopted. Congratulations. Ses berilişige parlamentin 494 deputaty gatnaşdy. Gatnaşanlardan 58 deputat karşı ses ulandy. 44 sansy bolsa saklandy. Netijede 392 ses bilen kabul edilen kararda Rusiýanyň terrorizmi sponsorluk edýändigi ikrar edildi. Hassahanaların, mekteplerin, wajip altyapylaryň we energiýa stansiýalaryň Rus koşun tarapyndan ýöreýtilen bombalanmagy terrorizmiň esasy sebäpleri hökmünde görkezildi. Şeýlelikde Putiniň terrorçylyk rejimini halkara siýasatyndan we ykdysadyýetyndan daşlaşdyryp, wagtyň geçmegi bilen Rusiýanyň dolu gawaga alynmagy planlaşdyrylýar. Europarlament karary alar almaz Rusiýa Ukrainanyň dürli şäherlerine jogap ýokmunda bombalady. Bombalamada çağı hassahanasy hem ruslar tarapyndan nyşana alındy. Nyşana alınan hassahanada ýangy dogulan bäbäň hem ölendigi habar berildi. Сьогодні Європарламент визнав Росію державою спонсором тероризму. Нарешті, дякую всім європарламентарям. А потім Росія довела всьому світу, що це все правда. Zelenski ABŞ'nın hem Rusiýany terrorist rejim hökmünde kabul etmäne çağırdy. ABŞ bu mesele boýunça howlukmaýandygyny aýtdy. Muňa garamazdan ABŞ Ukraina jemi 20 milliard Amerikan dollara barabar bolan ýaraw kömegini edendiginiň aşagyny çyzmaklyk gerek.